Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatly musulman bir tuğanlar. Demi musulmanlarga taandyk bolgan keýer ibadatlar bar. Oşolарды elin arasynda köp söre bolat. Oşony kıskaça düşündirip koýdum. Misaly tayammum degen mesele bar. Tayammum degen mesele emnege tayammum kılabız dese, misaly toprakka, çaňy jok bolsa deli misaly taşka bolat. Misaly taş çaňy jok bu, negizde çaň galyş gerek. Jası bir maşina zu ötüp geçse çaң bolsa şo çaňga dele mütüp durup tayammum kılsak bolaberer. Biroq jer jinsyndan degende oşo taş talyp otur, şo taşka dele koldu çapyp durup tayammum kılsak bolat. Şol jerde da biresке tekat üçin nerse kafelge bolboýdy. Antkeni kafelde bu sırdalganda kraska. Eme bolsa jerdegi mıramırga bolat. Antkeni bul mıramırga su siňet ekende, bu taş eken da jetkanda. Hem bul tayammumdun jolu kanday? Men bir körsötüp bereyin. Tayammum dışında bir koşat berbesek suraganlar köp bolat da bu jerde. Misaly koldu jerge bir çababız. Eger çaң bolsa silkip koýabız dagın, bir jol çapmandan keyin oşa bet çaş çykkan jerden başlap büyük şunday sürtebiz. Közdün kıçıklarına çem bir sürtdü. Bu birinçisi. Ekinçi jol dagы bir jol çababız dagın. Anan ne? Biroq oşa manjalar açyk boluş gerek. Ortasynda dagы çaң boluş gerek da. Oşende munda 3 manjabızdy. Oşol alakan jar menen alabız. Mına koldun arty menen oň koldu. Bunday bu jaka kelebиz dagın, kayra oşol 2 manja 3 öýsü menen ne bu jandan kaytarabız. Oşonda bul kol kaldyby, munun oşol 3 manja menen artyndan başlap ketýär, sol kolda. Kelebиz dagın, bu jan aylantyp durup ele, kayra bu jaktan kelebиz. Oşente bul tayammum. Demek bir jolu koldu urabız dagın, betibizge sürtebиz, büt bardy, kıçıklardan keyin. Ekinçi jol urup turup, birinçi oň koldu, keyin sol koldu. Tayammum uşunday tarizde bolat. Allah razı olsun.